İyileşler salam. Bugün ben bir kundan beri edilen hadine var edilen gururumlar var. O getleşik bir kanalda özmem çıkış ettim. Almır adağı bilen, kemine bilen. O de şu arada kan sorular çıkya. Ondan seyredip görsek bunu biraz büyüklürak düşündürmeli. Düğüne düşündük de birden belki de alıp olmayandır. O sebepler var. Yani sebepleri o devlet olan devletlerin hemmesinde hadine vardır. O işleştirdiği hemme halkı bellidir. Bu normal devletlerde bolayan da yönü biz yani bir kolonyal men aşağında bir sömürülüp görülen devlet bolamsoň bizim hadine barada bir düşünjämiz yok diýer ýalak derejede düşünsem ýalňyşrak düşünýän bolmaly ýa-da düýünden bilmeýän bolmaly. Hadine diýmek bir döwletiň bir esasy türleriň biridir. O hadinasy döwlet bolýan däller. O hadine şekline funksiyon yerine getirmeli. O düýünden başga zatdyr. Onun her devletin küýt köşürak bolup bilýändir. O devletin ýapatyna nemesine baglydyr. Ýöne Türkmenistanda şo düşünjeleň hiç biriniň yer almadygyny düşünýär. Şoň üçin bu hadine meselesine biz ýene de kän wagtlap o dolanyp gelmeli bors, düşündirmeli bors, çekişmeli bors. Men ýöne bir uly konsept nemesinde bazı zatlary düşündirjek bolaýyn, soňra bu detallaryny guruçy meclis var. Ýörüýte nemeler var, komiteler var, nemeler var, şolaram detallaryny çendi. Ýuwaş düşündirirler. Düşünükli bor. Ýöne side bir umumy düşünükli bolar ýalak. O esasy nemelerini gysgaça aýdyp geçeýin. Soňundan bu zatlary bölek edip men özüm düşündirmesem käbir zatlary men türkmeniň düşünjek diline gürlemeýän ekenim. Onu maňa soralar, çykýan soralar aňla diýär. Şoň üçin menem dilimi biraz ýanky türkmeniň şuňky ulanýan dil urugyna düşürjek bolaýyn. Size de düşmesi aňsat bolýarlar. Nämen getleşiň adyny toprak hadine de halkynky diýdik de. O hakykatdan hem şeýle bolmaly. Şu wagt ýöne hadine kimkidigini bilýäňiz, hadine bir teretden gurban gurýan kälak bir bolýan ýöne on kom däl. Hadine ýetip diýilen. Başgadyr o Türkmeniň topragyny entek eýet däldir. Hadine de topragyny eýet däldir. Onun bärlerden başga bir zatlar çykýandyr. Ýöne bunu düşünür ýalak nemede ýa-ki niýetinden başlajagmam käwagt çarşyrýan sebäbi bizim jemgyýetimiziň haýty derejedigini çykarmak kynda. Sebäbi bu mediada gepleşip gürleşip ýörenok bir takip eder ýalak ememiz ýok-da. Bilgi, yani informasyon nememiz yetersiz. Birincine garaşylyk sözüniň nemesi hadine bilen näýlik baglylygyny nemedeli. Bir garaşsyz döwlet diýen şigary günä eşdiýänler bu propagandanın esasy bir asar nemelerindendir. Türkmeniň şu wagtky hökümetleriniň ýöne bu demesine iýneli bu nämedigini siz rahat düşünür ýalak. Maddi taýdan garaşsyz bolan
adam garaşsyz bolup bilýändir. Madde taýdan birine bir zada ýa-da ýagdaýa ýa-da kişe ýa-da guruma garaşly bolan adam ýa maşgala hakykatda garaşsyz bolup biler. Diýilýän soraw bar. O garaşsyz bolup bolýan nädir? Yani iqtisadi, maddi ýagdaýdan özüňi garaşsyz duymak üçin özüň olmaly. Yani yeterli derecede maddi ýagdaýyň bolmaly, garaşsyz bolmak üçin. Türkmenistanda şololýalak garaşsyz. Ben hiç kimi garaşsyzlar, öz kärim bar, hünerim bar, iş yerim bar. Önümçülüğüm bar, yine planim bar diýip bilýän adamyň tany. Yüzdesi näçedir? %5 midir, %3 midir, %2 midir, %1 midir? Onlar kän näler? Kän bolmasam mümkin näl. Indi şoň 90% diýeli. Garaşly bolsa, maddi taýdan döwletiň paýogyna garaşly, aýlygyna garaşly, başga da milisiýetine garaşly, prokuroruna garaşly, eýletine garaşly, beýletine garaşly. O ýagdaýda olan ýagdaýdan 90% bu adamlar garaşly adamlar bolýar. O garaşly adamlardan bir döwletiň, jemgyýetiň bir ulu parçasy böyle olur. Onu şu jemgyýet garaşsyz bolup bilermi? Diýilýän soraw çykýandy. Ýok. Halky garaşsyz bolmadyk döwlet garaşsyz bolup bilermi? Mençe ýok. Mümkin nädir? Indi 10% hiç kime garaşsyz däl, öz etimizi özümüz gowurýar, arty bilen gowurýar. Diýen adamlar o garaşsyzmy? Olaryň garaşsyz ýalak bolup görünür. Ýöne olaryň mal barlygyna hiç bir kepil ýokdur. Durun elinden alarlar, özünden türmäge batarlar, maşgalatdan dargadarlar, ýene de şol ýalak. Garaşsyz diýip bilerler, ýöne atnesitrin diýilýär, bir müddet, bir wagt. Böyle onda garaşsyz bolup bilerler, tamam garaşsyzdyr. Gitjek yerleri ýokdur. Şoň üçin Türkmenistana garaşsyz döwlet propagandasyny bu bir altynyň nemeti ýokdur. Etegiň aşagynyň boşdugyny düşünmänlik gerekde. Bu näme üçin beýle? O toğra ýene de bir döwletiň sömürgesdigimiziň düşünjesi. Sebäbi gulun malynyň kepili bolýan näler? Bolmasy mümkin näler? Şoň üçin gulun maly mülki bolmasa mümkin näler? Sebäbi o gullur. Özüňize degeşdirip görüň ýanky nemeleri. O ikisine de gawat gelip durýar. Kadyny nemesi bizden äm ýön plana çykýanyň nemesi biz ors kanalyan sistemasynyň çykmaň ilki ädimlerdir. Birinji ädimler şodur. Bu işler 1990-njy ýyllarda edilmeli işlerdir. Şunu yetmän hem garaşsyz bolup bilen mümkin näl. Şu wagt şuňa ünit bermän yemetmeseňiz 50 ýyldan şu toğraga jogap ýyna gaýtyp geleseňiz bu has agyr şertlerde şonu ýamaşkandan durmuşa geçirmeli bolsun. Şu adam 90-njy ýyllar bilen şu wagtky ýagdaýyny deňeşdirer ýalak däldir. Şu wagt has kyn şertlerde bu işi amala aşyrmalysyňyz. Ýöne 20 ýyldan, 10 ýyldan 30 ýyldan tapawdy ýok. Bundan agyr şertlerde emetmeli. Ýöne garaşsyz boljak bolsaňyz ýene de şoňa aýlan dolan gelmeliňiz. Sebäbi fundamenti gurulmady. Hemen üstünden hiç nat kurup bolýan näler. Ilki bilen temelini
fundamentini tutmalıdır. Üstünden binanı toňurmalydyr. Bunsuz bu zatlar etip bolýan däldir. Siz bulan propagandasynda asmanymyz arasda altyn asar, kalkınış, akıllı şäher, ýene bir zat, o zatlar hemmejesi boşdur dünýe. Real durmuş nemetinden ibaretdir. Siz gaty ýa-ni o lozumlary bilen ýaşap bolýan däldir, real durmuş bilen ýaşaýar. Onuň temelinde neme bardyr? Ne? Döwlet bolsa hazinesi bolmalydyr. Onuň döwlet sistemati bolmalydyr. Şu wagtlyk mesela näle sistemede ýaşapýar? Köni Sovet sistemasynda. Ýöne o sistemada ýok. O sistema 90-njy ýylda ýykyldy. Ýok bolupdy. Ondan soň näme bar? Ondan soň şu sistema galynysy bar. Çok galynysy bilen şu ýaly gelip gördük. Ondan näme üçin edýärler? Onu tömürmek üçin edýär. Başka näme däl. Sizin döwlet bolanyňyz, bolmanyňyz sizin ýurduňyzy emp ýatanlar üçin kendi bir önemli däl. Geregem däl. Sizin bilgili, kärli, hünärli bolmaňyz gerek gel. Onu özüňiz seretdiňiz. Aýna seretdiňiz hemme zadyň görünýändir. Haýsy biriňizde kär, hünär bar. Künäriňizi, käriňizi ýa-ni degeri bilen aşynda içinde bir ýerde satyp biljek ýa degere geçip biljek näme ýokdur. Şoň üçin bu ädimler ilk bilen Hadinadan başlaýandyr. Hadina ähli Türkmenistanyň topragynyň yaratdy ýerüstü baýlyklarynyň eýesidir. Hadina çok eýesi bolan soň Hadina da sizinkidir. Hadina diňe halkyň nemesi üçin çalşýandyr. Hadina halkyň hadinatydyr. Bu tiýatryň hadinat däl. Prezidentiň hadinaty bolup bilýändir. Ya başka biriniň hadina diňe halkynkydyr, halkyň korup bilýändir. Başka hadina bolup bilýän däldir, döwlet bolan. Sizin towasy goýulmagyň diýip sebäbi şu zatlara düşünmediňiz üçin goýulýar. Şoň üçin biz ne hadinany kurduk. Bu fundamenti, entek bu kän ölümler, nemeler eklener, düşündürüşler geler. Bunu boş düşündürür. Mümkünçülüğü elverdiğiçe. Bu da atlan nemetinden birden hemmejetini aytmayın. Bir kıyıtkacık neme deyin. İlküler toprak var adı. Toprak Hadinakı deydik. Hadina'da halkınkı deydik. Yani Türkmenistan'da ummatsız toprak vardır. 448.000 kvadrat kilometre değil ya da. On bir bölücü dağdır. O küçücük böyle sudur. O kalanı. O çölüm olsa toprağımızdır. Yekaraçlığım olsa toprağımızdır. Todap yatan yani şorludan yerinden olsa sizin toprağınızdır. O siz iyiye çıkmadınız. O iyiye nerede çıkmadı? Ne Hadina toprağı külek iknalar sonra size paylat verir. O ne hilekçette paylat verir. O düzgünlerin nemelerini yuvaş ne çekilçer gürleşüler tartışılar o orta bun ähli mekanizmler çıkar. Yani ben general nemede düşündüreyim. Toprak halkın eline geçmelidir. Yekle toprak değil, toprağın altından, üstünden hemmeden halk kaçırmalıdır. Hadina funksiyonu şudur. Hadina bir pragmatik şekilde bir işleyen kuruluştur. Bu sizin bağ olmanızın ilmi damat taraftardır, taraftarın olmalıdır.
Ediyen zatlarının hem beceden profesyonel derecede liderci getirecek ýagdaýda bolmalydyr. Ondan hadina sizin kärli, hünärli, akıllı, bilimli bolmaňyzyň tarapdarydyr. Sebäbi hadina sizin aklyňyzy, başarjanyňyzy, işçiligiňizi ulan sizden talygy da yerinde o talygy size tiňdirip şeýdip aýlanyp duran bir çarka ýowurlaýandyr. Bu da atlan hem becedi halk bilen edilýändir. O ya hadina zatlan hem bejediniň sizin puluňyzyň, baýlygyňyzyň, malyňyzyň, mülküňiziň hem kepildir, hem şoň dogry we peýdali işlemesiniň tarapdarydyr. Size de ýerjedi getirir, o ýerdejiden özüm salgydyrarlar. O gitdigiçe güýçlenir. Bu Türkmenistan hadinasynyň ummaty güýje eýe boljagynyň hiç şüpgesi nemesi ýok. Onu bir kerde dile getirdik, ýene de getireli. Toprağın muktarını aýtdyk. Ummaty trilyonlap pula durýar. O toprağın nähilek peýda getirjegini toňundan özümiz durumlarda eşdersiňiz, düşünörsüňiz. Ýöne bu toprağı millet işletmeli. Baý bolmaly şu millet. Şu millet baý bolman hadine de baý bolup bolanok. Bolup bilenok. Döwlet hadine baý bolmasa döwlet baý bolup bilen. Şaýat giden neme çark biri-birine bagly zatlar. Bu nemeti netijesi sizin hem toprağınızda hem baýlygyňyzda eýe bolmak nemetine ýetýärdi. Şu nemen büyük manysy siz toprağınızda eýe bolansoňyz, şu başka eýeleri ýön bolan bolsa, şolardan depki alyp başlarsyňyz. Karşılık ters tepki diýil ýa-da. O şonu sizin düşmanyňyz kim, öňki eýeleňiz kimdigini ortağa çykar. Şoňa karşılık görkezip başlarlar. O ýurdun içindäkilerim, diýmek olaram şolaň adamlar bolmaly. O bolmasa siz şu wada çendi ýurduňyzyň eýetler, ýurduňyza eýelip başgalar bolmaly. O şoň üçin şu hadina o şu wagtdan yani yatırım yapıp şunu köndök edip nemeden adamlar yani dünyada startuplar olyandır. Yani Google ýalap, Facebook ýalap, Amazon ýalap. Bu topor nemeler var. Şoların başlarına edil şolar ýalap başlayandır. Şoňa ilk maýa oýunlar şu wat milyarderdir, milyonerdir, ýene şoňa meňdeşdir. Ine bizim Türkmeniň hadinatam şu startuplardan belki de kat ulur nemedir. Real startup. Bunu bir taraftan hem şeyle düşünün. Ondan bunu başka biri edip bilmeýär Türkmen halk etmer bolýar. Sebäbi bu sizinki. Şunu başkalar etti. Bu işim şu başkalarım kolýar. Şaýda bir gyzykly neme de bolýandyr. Ine siz dogaty düşmanam rahat teljerip bilersiňiz. Ine şu zatlara karşı adamlar sizin karşıňyzda adamlardyr. Şuňa tarawa adamlara sizin tarapdaryňyzdyr, watandaşyňyzdyr. Watandaşyk içinde de hetüýsli suwatyr. İmperiya işlep görünler vardır. Oları siz çıkarıp bilersiniz. Şolar ýalap bu topar nemeleri vardır. Yani bu hem bejetmen bir demede düşündürüp oturmayın. Bunu
Gıyıpka oturup keteyin. Onun ikinci neme. O iyiliğini yemeder. Biraz giyiriş hükümünü kabul edip bu çıkışı ne şeylere giyiriş edeyim. Son bunun iyiliğini peyderpey günde 10-20 minutlik peridaç edip düşündürecek var. O sağ olun. Sağlıklı görüşelim.